Sen meni yaman gözlerden gorap saklajak boldun. Sen meni süýt gaýmak bilen ekläp saklajak boldun. Juda ýaşy suwlar bilen teşneligimi gandyryp, ýolumdaky yaman sözleriň baryn çöplejek boldun. Güller atyr sepmekçidiň ýollarıma, ýyzlaryma. Goraň muny diýmekçidiň meniň söýjek gyzlaryma. Yetmedimi ýuwmokçudyň ýagşyň ýeri ýuşýaly. Öz mähliňi bermekçidiň gowy çykan sözlerime. Sen meni yaman gözlerden gorap saklap bilmedin. Sen meni süýt gaýmak bilen ekläp saklap bilmedin. Ýylyň içýän suw bilen teşneligimi gandyrdың, ýolumdaky yaman sözleriň baryn çöpläp bilmedin. Hemmelerden artyk borum isledin sen başga günüm. Ene görseň ýylyňkiden ne artyk, ne kemdir günüm. Ýönekäte näme üçindir ýaşat bolsam ýa-da girýan, ören tanış sesiň bilen öýe girýän. Ene durun sen öňüňde sakal murty gelişiksiz. Näme üçindir arzuwuň däl, näme üçindir tagaşyksiz. Bu dünýäniň bir ajaýyp, bir gazaply kanuny bar. Bolmaly bolmasyz zatlar ene hiç geňeş salmaýar. Ene durun sen öňüňde diňe ak süýdüňi emen. Meni hiç bir zatdan gorap bilmedik. Ýalňyz enem.